Çynmy? Onda çakyryň. Hä? Şeýdip şeýdip aýtýaňmy? Seni söýdüm. Söýüp bir gez beýgeldim. Seni söýdüm, has giňedi bu dünýäm. Öz ýeňles gylygyma gazaply boldum. Öz durmuş ornuma indi düşünýän. Adamlara has ynamly garadym. Ýeňiş bilen tamam boldy gözlegim. Kyn pursadym medet berdi kalbyma. Hä, seniň ol Ikije, ikije. Hä, seniň ol ynsan däl, ol jadyly gözleriň. Diňle diýdim. Men seni söýýän. Men seni söýýän. Men seni söýýän. Howwa jigim, goşgujyk okasyň geldimi? Ýok. Arasynda goşgujyk okaýaň öýtýän. Aý, arasynda okaýan. El pilli oglan okap gördüňmi? Ä? El pilli oglan diýip Weh, goşgy. weh, weh, Hä? Ýok, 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 ýok. Gelýär. Aý, aý. Al ene tut. Al ene tut. Işle. Ýaýraç dersleri.